iň esasy zat bilen halallyk bolmaly. Maksat hani $700 diye uğradylan diye bolsa diye nire gitdik diye. Onu Sana öz sonra aralarında paylaştılar. Düşen fapulyunan la. awa. Sen şey Avar düşen mara pulygyny aldy zat etdi diýdiň bolýasa sutnama bam maksat. tutnama näme ko. Her Ya nimeti. Didi Şotları didi var didi elimde. didi gerekkenler Yo, şu sutnaması şotları gerek. var elimde. Maksat Elimde şot. dinleyeceğim. Şu Sen bir sutnaması var imni Murat Düşev için pul yığnamalı deyip aydan yerler var mı? Murat üçün baz videoları yok mu sizde? Görün da bu videolarını. Murat Yo üçün sen gördün mü şu yerlerini? awo. Nerede kaysi yerde koydu? Ben tapmadım. Bana Murat ayttın. Yo Murat üçün fa ayarlığını gelenne de dinle burman. yo Şu ayaldı videolar o geldi dedim. Yine nemesi geldi yo dedim. burman çıktın ne de bölme de indi Ava men aytıp bereyim şöyle. ayt. Ayarlığını gelenne de Ava. Karaşy Nurin efirine ayarlığını verle. Ha indem Nuri'nin efirine geldi. Ön senin efirine geldi dedim ha. Yo, öň gelli, Ha Nurin. Soň men kägelli. Bärde erkek ha. gurrun. Düşünýän? Ava. Ine soň Nurin efirine gelenne men jime näme kömek edip bilen ilk protokol tutdy. Jadyl taýyp maýyle beýle diýip. Hmm. Soň adamlardan kömek istedi. Adamlar gelin kömek edelim. Eýle beýle karaçy Pulyadaydan, Emeyadaydan kömek edilýän gurrun bu efirde. Hmm. O Nuri goýan emişedi. Düşünüň? Hmm. Ondan Murat Düşemow Svoboda näme azatlyk diýerlermi şulan bir dili bar ha. Ava. Hmm. Çelimi Ana şo yığnap çekersin da. ha şo taýda ýygyna gepleri wa. Ondan soň ma şotlar geldi. Näli şotlar geldi. Näli ýagdaýda geldi. Her zadyň öz wagty bady işiň ýalak sen diýen her zadyň Ava. öz wagty bar. Ava. Doğrudanmy? Ava. Meňem şo taýdan adamymy çykaran günüm içindäki adamym men köp kişi aýdanlar men içinde adamym ma diýip. Doğrudanmy? Ha. Maňa Ava. informasiýa getirýän. Ava. Şo taýda adamym çykan günü kimden näçe geldi? Çekiýadan näçe geldi? Amerikadan näçe geldi? Irandan näçe geldi? Ava. Kimin şodundan näçe geldi? Ve toplamda näçe $1000 boldy? Ha, on aýdaýyn toplamda $7,000 pully o makma şenik var ha. Ava. Makma şenik diýdiler Bokkarın. soň Efiri pazarlyçedin 1 adam, 1-6 adam. makma şenik mi näme mi? Soň näme şoň ady? Tapsan adyny. Kim? Näme de şoň ady? O, şeýdi pistolet ba mende näme diýip ha. Vepa çapan mı? Ve paçopon etdiler. Ava. Ağlan olýarlar ejen we paçopon Murat Şemfa ýynalan pullary ýa şunýalak opozisiýa ýynalan pullary owurlak gitdi diýip bir tarapdan onu aýtdylar. Ava. Bir tarapdan puly biz kime berjegimizi bilmedik diýerler öz aralaryna kanyşna. Olaryň zapysamma, zadamma. Ha, ýekka bir gep ba, näme gep? Nurin gelini barada. Nurin gelini şörde men bir soraw döreýärde. Ýekece bir soraw. Näme soraw? Nuri içeride işlemok diýär, dogrudanmy? Ava. Biz işläp 300 maksimum $350 toparlaýar aýda. Ava. Çörde turpda maksimum erkek maşgalat aýda aýsyn gyraýyna bilen pul $350. Şunu. Ava. Nädip Nurin gelini pul almayan bolsa Nur ondan mundan, yani finansiýadan bir haramzadalar kömek etmeýän bolsa Nurin gelini nädip $600, iň pesa $600, iň köpem $800 öýüne barýar. Şunun Murat Düşemow aýal dogan, wa diýen şoň bilen gurulşdym diýen, ýene näme etdim diýen, şoň aýdan söz. görüşdüm diýär. Yo efirde gurulşdym diýdiň bolýa. Ondan soň Men efiri aýratyn görüşdüm diýär maksatlyk. ya aýratyn diýemek men sana. Ondan sen aýtdyň, men efir açdym, men efirime gelýär o diýdiň, hukman gelýär gadýa. Aw aýdy. Alo. Diyeceğini o kayda şartık diyor. Diyeceği var gelmedi o. Kadir.
Eşdän meni? Maksat dava gurrun goýaly efir Yo, dava gurrun, ben etdirýän men yalan dedim. sözleme şonu aýdaýyn bolly. Yo, bir munçuk dava gurrun da, diňle, seriozno gurrun. Eşdän Yok mi? serioznu gurrun jaň edip aýdaý. Men уже nemet sen dinläp zaýbal boldum dogry aýdaýyn. Men seni erbetdim ýok sen gowurlar. Sen men Arma ýeke jaýyň oğlum götüň deşik. Şatlı. Jan. Neme? Diyesi değil yani. Çünkü pul verip haberler. Saydı ya maksat değil yani. Oho, ya prosto Eýrandan o hiç pul uğrajan adam ýok ha. Men bilwetine se Eýranda diňe men tanışdym kene o. Ve Eýranda kılan hemmesi Muhammed diýe için ýigren ya. Şöyle öýt Allah ot Eýranda näçe dollar geldi diýe. Amerikadan olary kim uğraşsın? Amerikada uğraşan adam ya pulu diňe Türk'ün içinde öz arasynda öýdler neme diýe. Kakama Kadirov uğratmaya. Murat Kurbanov wapşy işler etmeye. Yani Muhammed diýeçden Muhammed diýeç däl, allama öýdüňem. Gayret etdi. Ya yankam geçaydım ka oğlum tarafını. Ha? Ya yankam geçaydım ka oğlum tarafını. Kim? Maksat ne? Yankı kimse maksat. Yo, maksat Ervet oğlan näl, oğlan men Ervet diýem oğlan. Normal, akıllı, yani yalan sözleýär. Çerisi yalan sözleýär. Ol niyetini hem şüllemeli hareket edip gelýär diýen indi ola täze çykdy. Bilen düýünki çykan jüýje daray. Düýünki çykan jüýje näme diýe men de Türkiýede diýe hemme kimi diýe ýatyrdym diýe ýene näme etdim diýe ýaman öwünýär daray. Öwünýän adam bir ýigratdyr narame itden beter. Bilen her kim öz watanyny gowary, her kim öz watanyny söýýär. Men esasy men göreşim watan dönüklerine garşy, birim akyldan adam samsyklara garşy. Şoňa alak göreşýän. Men näme üçin watan dönüklerine garşy göreşýär, birim akyldan adam samsyklara garşy göreşýän. Onuň sebäbi bar. Onuň sebäbi ýani o samsyklar men yurdum barada, men halkym barada, erwet zatlar diýerler, erwet zatlar gurlaýarlar. Когда вот, например, bilem, olaň niyeti yurdy bulamak, yurdy bulaşdyrmak, yurdun halkyny azdyrmak. Men o zatlar halamak. Ve o samsyklarym nähilek diýip düşündirem bilem, bizim yurdumuz gün-günden gün aşa bar, neşma 30 ýyl ýaşadyk, 30 ýaşymyzda Allah jana şükür şu 30 ýylyň içine çelli men gözüm bilen görüp gelen zatlarymda men gaty köp zatlar gördüm, nara bijek gelen adam Allah janyň şükür eýlek döwletleriň içinde yurt öňe gitip barýar gün-günden. Ne üçin men şeý diýip aýdýan, sebäbi hiç bir ýurtda edilmeýän zatlar edilýär. Allah janyň şükür edip toşda men şu gülýalyk watanymyň badygyny, men gülýalyk yurdum badygyny bilen 5 vilayet 5 toğun nipara bilen yönümene aydylanyk da özümüz bir kiçik döwletem bolsak Allah jana şükür edýärne hiç bir ýurtdan Özbegistanam garaşdyrylgy, Kazakstanam garaşdyrylgy. Ene özbek dostlarymyz bilen gurlaşýan Kazak dostlarymyz bar, geldi, efirlere geldi. Türkmenistana göç gidenler var da şolar aýdýan nala otýda, näme diýe wagtda gaýtmasam boljak eken. Näme üçin diýip soraýarýan goly bizde şumat gaz ýok diýer Kazakstanda diýer. Biz ot berip odun berip kömür bilen elimiz kömür bolup gitýär diýe. Türkmenistanda bolsa giýjegini gaz ýakýan. Nasam gel giýjegini sene maliyetinde gaz ýak goýýanda sorulap işemesin diýip sığırın üçin gaz ýakýan. Daşa ýurtdaky sığır üçin gaz tapýarmy? Yok, bizimkiler ekin üçin ýakýa gerek bolsa şu gazy. Şu gazyň gadryny, gymmatyny bilen oklar käbir adamlar. Türkmeniň bir nakly bar, Türkmenden bir gelip çykan söz bar. Eger öýüňde bir naprimerni aýdaryk, dawa jenjel bolsa, öýüňde sen öz öýüň ahyr, öýüňde mysal sen başgalaňdy, gıýkylyk boldy, başgalaňda bir dawa boldy, jenjel boldy. Indi sen size men aýtjak, sen öz maskalaňda gıýkylyk dawa jenjel boldy. Sen şu maskalaň içinde çözjekmi şu dawaň jenjeli ýa-da gidip gapdal goňşyňa baryp aýdyp şu goňşyň kömegi bilen çözjekmi şonu. Goňşyňa baryp ýamanlap. Ol öýünde çözülýär. Dinle meni dinlenni. Dubaydan maşin gelýärdi. Bilýär, maşin gelýärdi. Elimden näçe maşinler geçip gitdi, uralny geçirip.
Dinleyen bu. İyi de var değil mi? Men işimi yaptırdılar zastavi dedim. Men Benim için uyumu yaptırdılar. hocalığım Zastavi dedim. rol geçirmek yasak dedi. Ana. Yasak olsa yasak. Neyim için? Sen Durum rol yok, neyim için geçirmeler yasak? kanun pod mu sen? Neyim için sen kanun Kanun. pod ya? Sen hadi Dur bol şöyle ya. rol geçiryen mi olsan? Sen iki, naprimер, şu masin çıkaryan devlet. Aydan masin çıkaryan şu devlet. Hayız devlet çıkaryan. Sen şu devletle Türkmenistan'ın bilen mi? Uruşmağını isteyen mi? Şu devlet naprimер Türkmenistan'a sansa verdi de. Sen cevap verebiliyor musun? Hiç adam bana o doğru. O atları kimden almanlar. Türmeye düşmedim. Ну вот сейчас я просто вот этого послушал до того, который тебе задавал вопрос. Роль geçen, не geçen. Эй, Арам, если ты меня слышишь, да? Ты, у меня двоюродная сестра умерла из-за этого роль geçen. Да. Ты на смертях делал деньги. На смертях делал деньги. Роль geçen deyip, meni kıstılar deyip. Эй, ерунду не неси, да, брат, пожалуйста. Если он даже меня и слышит, пускай услышит. Да, он слышит. Meni iyi işte koyup, meni neme edip, эй, ağam hayrat etbeyt, no. Двоюродная сестра в аварию попала. Из-за того, что рулевая тяга оторвалась. Из-за того, что люди быстро-быстро делали, быстро-быстро перекидывали, быстро-быстро на этом деньги зарабатывали. На наших родственниках делают такие. Нету, все это беспредел, просто беспредел. Эти люди доведут страну до того, что там война начнется, я вам говорю. Ну да. Просто ilki öz vatanın söylemek gerek. Конечно, öz vatanın söylemeden olmuyor. Benim kovalar reklam edeyim mi ya değil? Like kalma adamlar. Geçene de arçalık kola bu arkadala geçme ya. Arkadal kola. Artsalık yok. Arçalık yok işte. Niçin? Katma o arçalık kola kaba karmalı. Hayır o reklamada da reklam ediyor hala. Şurada arçalık da kadar biraz kalır bu arçalıklar. Bakası kaldı mı o arçalığın? O reklama yerine vardır. Şurada da büyüsün. Zritsillerin 50 verse kaldı 50 verse rekka ya sen geldin on zritsillerin что-то köpöllü efir nerede? Думаю, дай-ка позвоню, думаю, да, и что-то это давно в эфире не было. А то махтат я, будрот я, что-то, ну это хорошо. Махтатом ковоглан, elbette ковоглан. Не, он порядочный, да, нет, слов нету. Будротом ковоглан, elbette будротом нормально, отлично ковоглан. Doğru ederler. Her kim vatanını söylüyor, onların düşündürecek oluyor kay vakti, onların diline men düşünyen de, sen düşünyen, kayvar adamlar onların diline düşünen nokta, onlar yüreği ulan ayca, onların yüreğinde kırı yok, ağzında ak gelse de gurlak koyuyor. Они кипят просто. O kaynattı da onlar, indi yörcan da, yani kovoğlan, zalatoy, kemçiliği yok. Нет, разговор нету. Вначале были какие-то недоразумения, но мы общий язык нашли с ним. Он что хочет, я что хочу. Мы друг другу поняли. Шатлин, вот у нас есть знаменитый артист, например, да, Акмухамед Сапаров. Да? А вы можете... Да, Акыш Сапаров. Его Средняя Азия все уважают, все любят. А как сделать, вот помощь такая нужна, чтобы он приехал в Россию, в любой город России, и чтобы концерт сделать? Акстапар, хорошая идея. Я вот это именно то, что вы говорили, я поставлю в интернет. Акстапар, он увидит, если, например, его номер у меня есть, его сына номер у меня есть. Ну, я обязательно позвоню и обращусь. Хорошо. Акшаға, например, Россиядан Чебоксариядан Аташаға деп бері ба, Чебоксария devletinin tutuş hemmeti Akşaparf'ın aydınlarını dinleyenler, Akşaparf'ı kovuyorlar, Akşağan'ı Россия hürmetle çağırıyorlar deyip hükmani fırsat demesi haberini can edip getirip verecek. Да, но это не только от меня. Это и граждане Узбекистана, граждане Казахстана. Может, мы Лужники не будем брать, да, например, Казани, например. Казани есть Татнефть-арена, например, или мелкие стадионы, где-то 2-3 тысячи человек улазит, например,
концертный зал, да? И пусть придет он, в конце концов, но уже его, любит его. Начиная с Советского Союза, который вот это, мы уже нам по 55 лет, а вот в нашем возрасте люди его уважают и любят. Гарахан диялар шоңа. Шатлык, ты сможешь организовать? Гарахан диялар, Аксапарфа. О, Гарахан, гитара он как играет. Любой ервартан Шатлык, Худаева, вот его песни ставит. Вы представляете, это удивительно. Да, он звезда. Да, он звезда. Фактически в Средней Азии он звезда. Такие песни, он душевный, духовный айдом. Нравится. Шатлык, вот эту просьбу, если ты сделаешь, Болян на Новый год, если не получится, на Навруз Байрам, вот в марте месяце, помоги, пожалуйста, вот я хотелось бы... Как раз навряд ли сейчас же дорога закрыты. Да, на Навруз Байрам, если он будет, как раз мне в марте 55 лет будет, я хотел бы слушать его живьем. Ширхан, гел эфире гельсene, браток, гел эфире гел, Ширхан. Вот тоже один, мой самый лучший друг Ширхан, тоже поет песни, тоже, но он в Турции живет. Но хороший человек, всегда в интернете поет, людей радует, вот так вот. Молодец. Молодец. Хороший человек. Ширхан это кличка, погонял, наверное? Не, Ширхан, не белямак, я имя тоже не знаю, но Ширхан. Ширхан это лев. Акыш это был кличка, а фактически оказался Ахмухамед Сапаров. Но мы помним как Акыш Сапаров. Лев он, лев. Настоящий туркменский лев в Турции. Да. Вот, Ширхан. Салам алейкум. Aleykümselam. Şirhan adım Şirhan. Dakma da. Kavun Şirhan. Oy işteydim şu bağlanacağım derdim de şu ayda indiyip geldim çatla. Sıra bakma. Ширхан, Ширхан, меня слышно, да, Ширхан? Ага. Марийский мальчик есть, Аманха, Дерди Бахши. Помнишь, при Ниязове был? Байдак, один куплет сделай-ка. Один куплет. Baydak Aydın. Sen benim uykuncum, şokratım, şanım. Başımın tacı, ciğerde canım. Dünya dursun, sendir Türkmenistanım. Arlatım Türkmen halkın şanına. Dünyada en gov arzular var. Ehli Türkmen halkım için arzu ediyor.